Lewapda häkimiýet wekilleri täze daýhan hojalyklary döretmek boýunça yerli kärinetçiler bilen duşuşyklary geçirip başlady. Munyň jekmejekligi barada Azatlyk radiosynyň yerli habarçysy maglumat berýär. Geçen şenbe günü 18 ýanwarda Garabekowluň Gultok, Bekowl hemde Abdal Daýhan birleşiklerini etrap häkiminiň oba hojalyk orunmasary kärinetçiler bilen daýhan hojalyklary döretmek hakyna ýygnak geçirdi diýip habarçy aýtdy. Habarçynyň maglumatlaryna görä häkimiýetler 50-150 hektar aralygyna ýere gödäwçiligiň höttesinden gelip biljek daýhanlary gözleýär. Şunça hektar ýeri başaryp bilýän daýhanlary tapyp olara ýerleri bermek hakda ýygnaklarda aýdyldy diýip habarçy bellädi. Ol häkimiýetleriň daýhanlara edýän teklibi boýunça ençeme kärinetçi bilen gurrundeş boldy. Lewapda bu teklibe razy boljak adam ýokdur. Sebäbi häzirki şertlerde köp hektarlyk ýer alan daýhan hojalyklary ýa-da ferma başlyklary uzagy bilen bir ýylda döwlete bergidar çykyr. Bu hemme mälim diýip Azatlygyň habarçysy bilen howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli anonim şertde gurrundeş bolan Lewaply bir kärinetçi öz pikirini aýtdy. Habarçynyň käbir gurrundeşleriniň sözlerine görä olar döwletiň köp hektar ýer alan hojalyklary berjek kardyna şüpheli garaýar. Türkmenistanda 2013-nji ýylda daýhan hojalygy hakyna kanun kabul edildi. Onuň kesgitlemesine görä daýhan hojalygy oba hojalyk önümçiligini bilelikde alyp barmak üçin bir ýa-da bir näçe maşgalanyň agzalary tarapyndan döredilýän oba hojalyk kärhanasydyr. Onu döreden är aýallar olaryň çagalary, eni atalary we beýleki ýakyn dogun garyndaşlary daýhan hojalygyň agzalary bolup bilýär. Daýhan hojalyklary zähmet şertnamasy esasyna iş orunlaryny hödürleýär. Olarda zähmet şertnamasy esasyna işleýän adamlar daýhan hojalyklaryň agzalygyna kabul edilmeýär. Daýhan hojalyklaryň girdejileri olaryň öz geçiligine değişli bolup durýar. Lewaply habarçynyň soňky maglumatlaryna görä welaýatyň owalaryna oba hojalyk puwdagyny işleýän adamlaryň sany barha azalýar. Şol bir wagtyň özünde Lewapyň öňünden gelýän kärenetçi daýhanlary ýerleriň arryklamagyna, olaryň sanynyň çykmagyna aladaly garaýar. Häkimiýetler daýhan hojalyk döredip mesele çözüler öýdýärler diýip Atabawa daýhançylyk bilen meşgulanan Lewaply bir ýaşaýjy Azatlygyň habarçysyna gurrun berdi. Azatlygyň Aşgabatdaky habarçysy soňky günler Türkiýe uçan uçara goýberilmeýän ýolagçylaryň göw-görteli köpelendigini, registrasiýadan geçirilmedik adamlaryň näme etjeklerini bilmeýän aeroportda topor bolup durýanlyklaryny habar berýär. Adamlary ýurtdan goýbermeýärler. Eger ýurtdaşyna ilkinji gedek gitjek bolýan bolsaň, ýüzüniň uğruna alyp galýarlar. Geçen hepde bir näçe günläp her gün onlarça adamy Istanbula gidýän uçara goýbermediler diýip habarçy aýtdy. Türkmen howa ýorlarynyň Istanbula her gün 2 reýsi bar. Ýerden we agşamlyk her reýsden köp adamy alyp galýarlar. Hususan aýallar diýip bu maglumaty ikinji çeşmek hem tasdik etdi. Türkiýede ýaşan we işlän Aşgabatly Şemşat hem hereket adatlygy çäklendirilen dinanlaryň biri boldy. Ol maşgalasy bilen görüşmek üçin bir aýlyk Türkmenistana dolanyp soň ýerine gitmekçi bolupdy. Ýurda girenine ol arkaýyn geçdi. Sebäbi eline kimligi bar diýip habarçymyz aýtdy. Emma soň maşgalasynyň arasynda bir aý bolup 17-nji ýanwarda Türkiýe uçmak üçin 16-njy ýanwar gecesi registrasiýa baran zähmet migrantynyň ýoly baglandy. Azatlygyň habarçysy bilen söhbetde bolan zähmet migrantlarynyň sözlerine görä, Türkiýe gitmek üçin registrasiýadan geçen ýolagçylar bir otogda migrasiýa gullugynyň 3 işgäriniň soraglaryna jogap bermeli bolýarlar. Bu sorag edişligi başdan geçiren ýolagçylar migrasiýa işgärleriniň her hil sorag berip bilýänligini gurrun berýärler. Mysal üçin adatça olar "Sen näme üçin ýurtdan çykjak bolýarsyň? Ol ýerde näme işleýärsiň?" diýip soraýarlar. Ýöne käte ýolagça has bir daryan, öz gözi ýarlyklarynyň çäginden çykyp adamlaryň maşgala durmuşyna, içerki meselelerini aralaşyp gödek sözleri ulanýan olar kemsidýän resmiler hem bolýar diýip howpsuzlyk aradalar sebäpli adynyň aýdylmalygyny soran zähmet migrant aýtdy. Şemşat sorag edilýän otoga girmezden öň ol ýerden eller pasportly 4 ýolagçy ýüllerini sarlap ýyllaryna çykypdyr. Bu hili bolanyny ýolagçylar köplenç öz ýanlaryndan saklanan ýurtdan goýberilmedik adamlaryň dokumentlerinde bir kemçilik bardyr, ýogsa olary goýbererdiler diýip pikir edýär. Emma soň aýdylmagyna görä olar munyň başga kanun näl sebäpleriniň hem bolup bilýänligine öz mysallaryny göz getirýärler.
Şemşadyň kim şeýle boldy, oňa sonra gotogyny dokumentleri ýerbeýer bolsa hem ýurtdan çykmaga ruhsat bermediler. Şonuň bilen bir wagtda ol bu gadagynlygyň anyk sebäbini hem bilip bilmedi. Türkmen häkimetleriniň raýatlaryň hereket azatlygyny çäklendirmek, migrant işçiler ýoldan saklamak praktikalarını has ýygzam ulanyp başlanýy beýleki garaşsyz neşirlerde çykkan maglumatlarda hem tasdik bolýar. Aşgabatyň häkimetleri paýtagtyň köp gatly ýaşaýyş jaýlaryndaky ýyladyjy, sowadyjy split sistemalary aýryp başga ýere geçirmegiň nowbatdaky tapgyryna başladylar. Adatlyk radiosynyň Aşgabatdaky habarçysynyň aýtmagyna görä, bu işler 19-20 ýanwarda Owuzhan köçesinde ýerleşen ýaşaýyş jaýlaryň arka tarapyndaky balkonlarda amala aşyrylýar. Jaýlaryň görküni owadanlaşdyrmak üçin diýip penjerelerdäki split sistemalary söküp, olary balkonlaryň gapdal diwarlaryna oturdýarlar. Bu işin amal edilmegine ýol edýän türkmen resmileri munyň jaýyň görküni has owadanlaşdyrjakdygyny, split sistemalaryň turbolarynyň we şlangalarynyň görünmejekdigini aýdýarlar diýip, howpsuzlyk aladalar sebäpli gizlinlik şertinde söhbetdeş bolan habarçy 20 ýanwarda gurrun berdi. Aýdylmagyna görä, bu işi öý dolandyryş edaralarının işgärleri ýörüte tehnikany ulanmak arkaly amala aşyrýarlar. Ýaşaýjylardan split sistemalaryň ýerini çalşmak üçin razylyk alynmaýar, ýöne olar bu iş üçin sarp edilen maddi çykdyjylary tölemäge mejbur edilýärler. Ýaşaýjylar munyň üçin 120-150 manat aralygynda tölemeli bolýarlar. Şol bir wagtda olara inni split sistemalar hatardan çyksa, onda ustadan başga ýörüte tehnikany hem çağırmaly boljakdyklary duýdurulýar. Sebäbi öň ustalar split sistemalary balkonyň penjeresinden bejerýärdiler. Inni bu mümkinçilik ýok diýip habarçy aýtdy. Onuň sözüne görä, ýaşaýjylaryň ençemesi bu ýagdaýyň özleri üçin döretjek oňoýsuzlyklaryny düşündirmäge synanşanda öý dolandyryş edarasynyň ýolbaşçysy özüniň diňe buýrugy ýerine ýetirýändigini aýdyp sözüni şeýle dowam etdiripdir. Ýaşaýjylar özlerine nähili bagtyň ýetendigini düşünmeýärler. Olaryň jaýy awatlamak konsepsiýasyna goşuldy. Şäheriň her bir etrapçasyndan 10 sany köp gatly ýaşaýyş jaýy saýlandy we olaryň daşky görnüşi awatlanar. Ilki split sistemalar owadan edilip goýlar. Soňra jaýlaryň daşy renklener. Ýyladyş ulgamyna we beýleklere değişli turwalar çalşylar, täze gapylar we penjereler goýlar. Ýylyň soňuna, ýagny 12 dekabrda Aşgabatda köp sanly prezidentler gelerler we siziň jaýyňyzyň nähili owadan bolandygyny görerler diýip türkmen resmisi aýdýar we kinaýaly gülüp ulogyna münüp gidýär. Şol bir wagtyň özünde paýtagtlylar türkmen häkimetleriniň köplenç beren madasynda tapylmaýandygyny, galy berse-de bu işleriň aglaby öz hasaplaryna amal edilýändigini aýdýarlar. Adatlyk radiosy ýokarda aýdylanlar barada Aşgabatyň şäher häkimliginden we beýleki değişli edaralaryndan kommentari alyp bilmedi.